كاوات شيء الأولية سيدة دولية haytan bolsa bir işin başına baranda şol iş bolarmyka, bolmanmyka diýip özüňde samnyny dörýär, mümkinlik bolýar. Şo wagt bolmaz diýen adamlar köp bolýar. Bolar diýen adamlardan bolmaz diýenler köp bolýar. Onuň şol wagt şol gurrungyň näle öz içiň dinlemeleken, ýüregiň dinlemeleken. Şu intuisiýaň aýdýa, şol bolar diýip duran bolsa, şonu dinlemeleken. Elbette bolmaz diýen bolsa, öz içiň bolmaz diýen bolsa bolmaz. Ýöne öz içiň ýüregiň intuisiýaň bolar şu, birde bolmasa ikincide bolar diýse, ýokman intuisiýaň dinlemeleken. Aýdalyň görüşem şeýle boldy. Ýanymda bir gatnaşýan oglum mady. Onuň bir näçe duşdyk, gepleşik edeli internetde. Bir halipa artistler çağıraly gurrun edeli. Bolýa diýip gollady. Iki bolup myň başyna bardyk. Onuň ýöne öň edip görmedik zadyň bolan soň meni öň gepleşik alyp baryp göremokda. Onuň ikimiz kän oturduk pikirlendik. Gelýdik. Gülälek Akmurad wadanam soraýal maslahat taşaryp bir kedekde maslahat soradyk. Onuň diýjek bolýanym gepleşiň bir sudury taýyn boldy. Endi mehman kim bolmaly? Menem Uradula paswan çağıraýlyň diýdim. Uradulaça birinji mehman bolmak üçin bir ýaşuly adam. Olar moňladylar. Onuň gülälege diýdim. Gülälek gaýrat et diýdim. Uradulaça özüň aýdyp berýär diýdim. Men dedim telefonna jaň ederin, o ýaşuly adam da. Men merdan diýsen tanatmak kyn. Görse tanaýady. Onuň bilen barypdyr. Uradulaça şunu ýaly ýa diýse. Ýalgy diýmän sene maňa diýipdir. Maňa azyk dinç beriň diýipdir, ýyny maýda bilmendir. Onuň merdan diýdi. Şeýle boldy diýdi. Ýanyna bardym bolyn diýdi. Haffet to mena diýdi. Näme diýjem bilmedim diýdi. Aý bolýar diýdim. Şu ýatyk galandan atyk galypdyrlar diýdim. Goýanam bolsa diýdim, öýüne baraýyn, gapysyny gakaýyn diýdim. Aý soraşdyryp bideşdirip tapdym. Medine şäherçede ýaşaýan eken. Onuň haýty Uradulajaň näşe gapyny gakdym, öz açdy. Oho, merdan zanny. Onuň Uradulaja bir yumuş bilen gel, aý gel, yumuşyňdan tekneme däl bir çay kofe bereýin diýip. Ýarym sagatda gümür ýamrady oturduk, gülüşdik, degişdik. Onuň diýdi, oglanlar näme iş bilen geldiňiz diýdi, yumuşyňyzda maýdyňyz diýdi. Menem Uradulaja bir gepleşik etsek bolýan diýdim. Onuň birinji mehmanymam siz diýdim, maňa diýdim, näme goltdy berip bilýän bolsaňyz gaýrat ediň diýdim. Ha diýdi, şu gün diýdi, asl diýdi, gülälek ýanyma geldi diýdi, bir ýazgy zat diýdi, şomy diýdi. Menem hawa diýdim, waha diýdi, men onu diýdi. Dalak goýberdim diýdi, ýyna maýdy bilmek diýdi. Bolýa merdan jan diýdi, sen diýdi, birinji gedek gapymdan geldiň diýdi. Men diýdi, sen gowuny ýykmaýyn diýdi. Men sana näme diýen bolsa etip bereýin diýdi, bolýa. Ýazgyny näme delidi? Ýazyp berel meselede ellidi, gatnaşaýyn diýdi. Onuň şo wagt aý keypiň çag gülýäli gepleşe geljek adam taýyn. Ona gepleşiň ady ýok. Aý menem ýanymda goglana diýen, oho, bol adym tapaly. Men bir at berýän o halanyp. Ol bir aday diýen men halanyp. Gülälek bir zat diýä ol halanyp. Ona şeýdip gepleşiň ady tapylmady. Aý bor ýazgyda tapylar diýip. Belki ýazgydan soň montaja tapylar diýip. Soň ýazgy boldy, ýazgyny ady ýok. Onuň ýazgy gidip dur, menem onuň arasynda bir ýazgyda bölünýär, durulýar, bir çay kofe içilýär, bir agdyň kepen wagt suw içilýär. Ona meni soraýan, o gowy diýämi, gowy gitmeýän bolsa, aýdyň täzeden ýazaly, bir azam bolsa, bir ýürek gysgynçy bolmasyn, ýok, gülýär. Ýazgy diýinni, bir aý boldy gepleşik ýok. 2 aý boldy gepleşik ýok. 3 aý boldy gepleşik ýok, habaram ýok, hatirem ýok. Ahir jaň etdim. Dostlar diýdim, şu senki al sabr diýdim, men ne de bolaýsatda diýdim. Men dilege diýen o diýdim, senki al sabr özüme de diýdim.
Näle bolnaý diýdim, gepleşiň edilende 3 ay boldy diýdim, ne habar tutduň, ne bir jaň etdiň diýdim, ne bir YouTube'da peýda boldy diýdim. Özüm bir ýaşly adam diýdim, belki olam garaşýanlar diýdim. Bular näme meni ýazg etdiler-de gepleşgen çykaran oklar, näme bolýa qadyp diýdim, öz ýandan diýýänler diýdim. Bolýam erdan akşam görşeliydi. Ne geldi? Maşyny otyrys. Merdan diýdi, dost ýüzüňe diýipdirler diýdi. Men diýdi, sen diýdi, ýagşy ýal alyp baramy kaň öýtdim diýdi. Men ýagşy gepleşe ýal bir dada garaşdym diýdi. Sen diýdi, ýöne oňarmadyňmy diýdi. Sen diýdi, şu adam bolsa diýdi, gepleşe etmesen aý diýdi. Men şu material diýdi, çykarjak gali içeri diýdi. Şu gepleşim usulen sana hiç ilawra gelmeýär diýdi. Sen şu gepleşim usulen tanalmaýaňam diýdi. Gows diýdi. Sen ýatraýsan aýşun diýdi. Mene çykaramak diýdi. Onda menem diýdim. Men diýdim ýaxşy däl diýdim. Ýaşam merdan näl diýdim. Ol diýdim komik. Gulurýan, wäşi diýdim. Tapawdy ýok men diýdim, şu adam gyra çekileýin diýdim. Gitti, dowam etjek bolsaň diýdim. Ýaşy bar, Murat bar diýber diýdim. Sen diýdim, gel häzirem bolsa bile iş şeşer, belki täzeden ýadal diýdim. Bolar diýdim. Aýryşmak gaňsat bile ýol dowam etmek kyn diýdim. Aý ýok diýdim, men dowam etjek diýdim. Men pikirim jemledim diýdi. Şu material menne galsa köýýär şu diýdi. Onu sen gaýrat etdi diýdim. Şu material maňa beräý diýdim. Aý bolýarmy al diýdi. Allym, ini gepleşiň ady ýok. Öýe geldim bilen oturup görýäs. 10 gedekde görünýär, ady ýok. Iň soňunda ünsleri oturýarsyň, bir ýerine aýdalypdyrna. Oho, dawai şoňa ady aýdal bolsun diýip, şeýdip aýdal döredi. Diýjek bolýan adam, sen işiň uğruna bolmaz. Sen şol iş oňarmaýan, sen şol işiň başyna barma diýenleri gatyrdyň näme marmallar. Esasy öz ýüregiňi dinlemeli. Şonna birinji gedek bolmasa, ikinji gedek bolmasa-da, üçünji gedek bolmasa-da ahyr bolýan eken. Başyna baran işiňe de berk ýapşyň.